Tehran'la. Ama biraz yerde beter bize qowdat şondan çok qow futbolumuzu oynap bilmedi ama Türkmenistan hewara oynadı, taktiklerini qowuncan berdi. Berkim Canalla yende bir sar oynardık Türkmenistan'la. Beter oynatım da gelýärdi ama bolmady. İnşallah nikfiri ýöne beter tebrik aýtýan Türkmenistanyň milli ladyna zboruna keşin ýaly gowy. Men Aşgabatda 5 ýaşymda geldim. Yani beter fark etipdir. Görümde ödüm keýfetdim. Ajap şäher bolupdyr, beter hawadalandyr. Prezidentiň elarymasyn. Beter begendim. Çünkü Türkmenimiz beter begenýän. Yani kakam ejem hemişe gelýärdi Türkmenistana. Maňa da beter aýtýardylar, fark etipdir diýip, ama men wagtym ýok diýenmäne, ama endi bir seri prezident çağırsa, näçe gelmeýin, gowy gürleşipdi biler futbolundan çürüp. Jaýty kömek edip bildim. Beter begendim. Nämeden çürüp? Çünkü Türkmenistanyň içine girdim. Türkmenistan beter gowurýan. Çömen kişilikimden kendi Türkmenistan'a geldim. Her näme bir hatyra bar bolsa, kellemde bar bolsa, Türkmenistan'da mahewara gowy. Ama ýene de gelesim gelýär. Ama başga jerek gelesim gelýär. Yani men görüp otyn şu futbolu yani ýylly ýokary galyp mundan ýokary galdyryp bilýär. Eger her kömek gerek bolsa, men hyzmatda her näme kömek edip bilýän bolsam, öz aýagym bilen gelen Türkmenistana kömek ederim. Näme çyp çoň menne şykandan hoşum gelýär ki Türkmenistan defa galsyn. Çoň bitada kän talentli bar, kän gowy oýunjulary bar. Hormatly prezidentimde, hormatly arkadamyda köp sag bolsun diýär. İnşallah kemje janyňyz sag bolsun. Etýän işiň hiç muga ýatdan çykanmaz.